بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Hormatly Müslüman doğullar, El-Mahal adlı programımızın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Allah Tebarek ve Teala bu meclisimizi hayırlı ve menfaatli, mübarek eylesin. Hormatly Müslüman doğullar, bundan evvelki bölümünde suların kısımlarından bahsedendik. Mutlak suna mulkala ve mukayyet suna mulkala. İnşallah bu bölümde ol su ki onun özünden bir insan ya bir hayvan içenden son onun qalındısının hükmüne mulkala ve bunun izyanından quyuların özünden bahsederiz. Quyun özüne qaysı zat qassa quyunun suyu neces mulkala, qaysı zat qassa neces bolana ve bir quyu ki onun suyu neces bolsa onun paklemekin tariqası näme bilen bolkala, olar inşallah bu bölümde bahsederiz. Allah Tebarek ve Teala yaxşı tariqada açıqlap aydıp vermeklige bize kuvvet versin ve tamamen eşitip ve zindagiyimize tetbik verip amal etmeklik tevfikini hem nasip etsin. Hormatly Müslüman doğullar, su eğer akıp duran bolsa, aqa su bolsa, ya aqa su'nun hükmünde ki bir havuz, bir toplum suyu ki onun miktarı 10 gaz, her tarafı 10 gaz bolsa, şer'an ol su'nun özü duran su bolsa hem ol aqa su'nun hükmünde bolkala. Aqa su onun özüne eğer çendiki adrak necaset qaçsa hem onun bilen necaset olturun yok aqa su'nun özü. Lekin aqa su bolmasa ya aqa su'nun hükmünde olturun bir su bolmasa, azıcık su bolsa, o suratda şol a su'nun özünden bir zadın özü içse ve içenden qalan su'nun özü närəğimde bolkala? Aya fak mi? Ya fak değil mi? Qalındı su'nun özü aslında 4 kısım bolkala. Awalqı kısmı hem pak, yani içmeklik durust bolkala. Hem pakleguji usulun özünde, taharatın özünde, yani necasatı gidirmeklik özünde istifade etmeklik durust bolkala. Ve istifade etmeklikte bir qaysı bir karahiyetim yok. Bu kısmı su qalındı su, närəğim qalındı su bolkala, ol asuyi ki onun özünden bir insan işte. Ol insan ha kafir bolsun, ya musulman bolsun, junup bolsun, hayzlı bolsun, ya nifaslı bolsun, fark eden yok. Qaysı bir insan ki onun özünden içse bir su'nun özünden içenden qalan su'nun özü hem pak bolkala, içmekligim durust ve hem pakleguji bolkala, gusulu taharatın özünde istifade etmekligim durust bolkala, hiç bir karahiyetim bunun özünde yok. Lekin bir şart ba, ol şartı ki şol bir insanın özü içenden qalan su, vaqti ki şol insanın özü ağzı neces bolup duran pilla içmedik bolsa, Xudana xasta bir insanın özü bir şarap içip, şarap içeninin izyanından su'nun özünden içse, ol su içenden qalan su'nun neces bolkala, ol pagamda faklegujamda. Ya bir insanın özü ağzını doldurup qussa, qusonun izyanından bir su içse, şol içenden qalan su olum neces bolkala, onun özünden pagamdal, faklegujamdal. Şol iki şart tapılmadık suratında, yani ağzı neces dal filan, ağzı fakize filan içse su'nun özüne bir insan,
Ha ol insan musulman bolsun, kafir bolsun, junup bolsun, hayzli, nifaslı ayal bolsun fark eden yok. Onların içinden galan suyu pak içmekligem durus, paklıvıcı guslu taratın onda veya bir necasatın onu gedirmeklikte istifade etmekligem durus bolup gelo. Veya göşü ildiron göşü iymeklik halal hayvanlar. Koyun deyip, keçi deyip, diye deyip, sığır deyip. Bunun şeklek hayvanlar bir suun ödünden içse, onların içenden galan suun ödem hem pak bolup gelo, hem paklıvıcı bolup gelo. Ve göşü ildiron kuşların, göşü halal kuşların, kepter deyip, serçe deyip, meyna deyip, bunun şekillik kuşların içinden galan suyu hem pak ve hem paklıvıcı bolup gelo. Bul bir kısmı fesgurda yani galındı su bolup gelo. Hem pak, hem paklıvıcı, paklıvıcılığında da qaysı bir karahiyetim yok. İkilenci kısım özü pak, qaysı bir egin başına degen bilen ya bir endamına degen bilen neces edip duranok. Özü pak, lekin faklikte istimal etmeklikte karahiyet var. O neragam galındı su, ol galındı suyu ki fişek ya tavuk, azat govarlan tavuklar olsa, ya yırtıbi duran kuşlar, çaykal deyip, qarga deyip, ya yılan, çiyan, sıçan, öyün içinde gezdiren hayvanlar. Ana buların öyle bir sudan içse, ondan galan su, onların içinden galan su, fak bolup gelo, lekin buları içmeklik veya guslu taratın önünde istifade etmeklik mekruh bolup gelo, karahiyet tenzihi bilen. Eğer başka mutlak su tapılıp duran suratında buların önünde istifade etmeklik mekruh bolup gelo. Günahkarlık azra günahkar bolup gelo. Yok başka su tapılmadık suratında onda buları içmeklikte ya guslu taratın önünde istifade etmeklikte karahiyetim yok. Bular bolup duran suratında teyemmüm etmeklik asla dürüst değil. Ve ikinci kısım galındı su oldu. Üçüncü kısım galındı su şekli su. O şekli su qaysı su bolup gelo? Bir su ki onun önünden eşek ya katır. Eşeğin mengdeş, hop, atası eşek, enesi at, şimdi şekli qarcasılan bir hayvan ve onun önüne katır diyor. Eşek katır, buların bir su içtiğinden iste, onların içinden galan suyu meşkuk bolup gelo, şüpheli bolup gelo. Başka su tapılmadık suratında, buların suyunu namş etmeklik, tarat-ı gusulun önünde istifade etmeli ve bunun yanından teyemmüm etmeli. Eğer başka mutlak su yok, bir eşeğin içinden galan su var, ya katırın içinden galan su var, başka su yok bunun surasında teyemmüm edecek, tarat edecek olsa veya gusul edecek olsa, bunların önüne hem tarat eder, hem teyemmüm eder. Ya bunların önüne gusul eder, yanında teyemmüm eder. Ha teyemmüm öyle edip son gusul tarat eder, o suyun önüne ya awal o su ödüne taratı gusul edenden son teyemmüm eder. Kaysına öylese müşkülü yok. Bu sular meşkuk su bolup gelo galındı suların içinde bu kısım eşeğin ya katırın içinden galan su bu meşkuk su bolup gelo. Bunun bilen hem taratı gusulda istifade etmeli, başka su tapılmadık suratında hem teyemmüm etmeli. Dördüncü kısım galındı suların dördüncü kısmı ol neces bolup gelo. Ol neragam su kucuk ya möcek veya şir ya şoňa meňdeş haywanlary ki goşy neces bolup galsa. Goşy neces bolup galsa, bularyň içinden galan su neces bolup galar. Haram bolup galar. Ne içmeklik durus, ne taratu usulünde istifade etmeklik durus. Ana bu dört kısmı galındı su boldy. Awal kısmı hem pakly goji. İkinci kısım karahiyetten hali, hiçbir karahiyet yok. İkinci kısım
Fak lekin fakligujinin özünde, fakligujiliğinde istifade etmeklik fakliğin özünde, tarat okusunun özünde ol mekruh bolup gelen karahiyeti tenzihi bilen. Ol kilenci kısım, üçlenci kısım meşkuk, dördüncü kısım neces. Bol boldu içenden qalındı suların hükümleri. Aslında bu tayda derin özüne, bedenden çıktıran derba, buların özüne aytmakka münasip bolup geliyor. Asıl her ol hayvani ki goşu haram bolsa, ağzın suyu goştan tovulit bolup geliyor. Vakti ki bir suyun özünden bir hayvan içse, bir dadın özü içse, eğer şol içen dadın goşu haram bolsa, ol ağzın suyu hem goştan tovulit bolduruluk cihatından ol içenden qalan suyun özüne ağzı degelligi üçün eğer goşu neces bolsa, ağzının suyu hem neces bolup geliyor, içenden qalan suyu hem neces bolup geliyor. Eğer yok, goşu halal bolsa, onda ağzının suyu hem halal bolup geliyor, ağzının suyu degen, içenden qalan suyu ki onun önüne dego, olum halal bolup geliyor. Der hem şonun şekillek. Ol hayvani ki goşu haram bolsa, der hem goştan tovulit bolurgu üçün, der hem haram bolup geliyor. Eğer goşu halal bolup gelsa, der hem halal bolup geliyor. Lekin insanın goşu yemeklik nadurus, bil necasligi cihatinden da, haramlığı cihatinden da, belki karamat cihatinden. Şu cihatına insanın deri fak bolup geliyor. Veya eşeğin goşu haram bolup geliyor, lekin deri pak bolup geliyor. Ya mesela fişik, sıçan, öyde gezdiren hayvanlar, yılançıyan, buların özünün goşu haram, lekin buların özünden saklanmaklık qatı boluluğu üçün, saklanmaklık müşkül boluluğu cihatının buların feskurdası, yani içenden qalan su, eğer cendiki goşu haram olsa, onların içenden qalan su mekruh tenzihi bolup geliyor. Rahiyet tenzihi bilen mekruh bolup geliyor. Bu oldu içenden qalan suların hükümleri. Indi gelsek quyuların özüne. Eğer sendi kişir vaktin özünde quyuların ekseri ağzı makam pamplanan naldan istifade ediliyor. Şu cihatından köprek yerlerde quyuların önünden neces kaçma ihtimali yok. Bazı hem kitaplarımızda alayda hükmü quyular deyip bahsi bolun. Şu cihatından bundan bahsetmeklikte fayda var. Eğer quyunun özüne bir insan ya goşu ildiren hayvan, koyun şekillik, geç şekillik, sığır şekillik, goşu ildiren hayvanlar quyunun içine kaçsa ve ölmen diri çıksa ve ol kaçan hayvanın bedende kaysır necasetem bolmasa, endamında, cesedinde kaçan vaktinde kaysır necasetem bolmasa, ol quyunun suyu ol hayvan ya insan kaçmaklık bilen neces bolunuyor, pakliğine baki olur. Veya eğer kepterlerin, serçelerin necasatı kaçsa, o suratta hem ol quyunun suyu neces bolunuyor, pakliğine baki olur. Lekin eğer quyunun içine bir necasat kaçsa, bir damcılık kan olsun, ya bir damcılık şarap olsun, az olsun ya köp olsun kaçan necasat, veya bir kucuk, ya pişik, ya sığır, koyun quyunun içine necasatını kaçarsa, veya eğer bir insan, ya bir geçi, ya bir koyun, ya bir kucuk, ya kavarada şoma mengeş bir hayvanların özü quyunun içine kaçsa, o quyunun içinde ölse, veya bir
gicicik hayvan. Mesela bir sıçan şekilde. Ya bir kepter şekilde geçirak hayvanların ödü kuyunun içine kaçsa, ölse, ölünden son çiğişip ya çağışsa. Bu suratta kuyunun suyu neces vatkalı. Kuyunun suyu neces vatkalı. Peşek, kucuk, ya mesela sığır, koyun, bunun şekilde hayvanlar kuyunun içine necasatını kaçırsa veya eğer bir insan ya bir koyun, ya bir geçi, ya bir kucuk ya kavarada şoňa meňdeş bir hayvan kuyunun içine kaçsa ve ölse veya kavarada gecicik mesela pişik şekillik ya sıçan şekillik ya bir kepter şekillik hayvanın o kuyunun içine kaçsa ve ölse ölünden soň çiğişip çağışsa. Şu suratların üçüsünde hem kuyunun suyu neces vatkalı. Kuyunun suyu neces. Indi bir kuyunun suyu neces olsa, onu paklemekliň tarykasy näme vatkalı? Paklemekliň tarykasy şol kuyunun içindäki hemme suwuny özüni çykaryp almaklyk zerur vatkalı. Wagtyki şol içine gaçan nejasatty çykaryp, awal içine gaçan nejasaty ya içine gaçyp ölen zadyň onu çykarmaly, anondan soň içindäki bar suwuny özüni çykarmaly vatkaly. Eger nejasatyň öz içinde bolup durup suwuny çykaranyň ol hiç bir faýda berenok paklyň özüne. Awal ol nejasatty çykarmaly, ya içine gaçan ölen laşyň özüni çykarmaly, çykarandan soň suwuny özüni näşetmeli, çykarmaly tamam içinde kuyunun içinde näme suw bolsa hemmesini çykarmaly vatkaly. Eger şeýdi kuyunun içindäki hemme suwlaryň özü çykarylsa, şonuň bilen kuyunun özü şo çykarılan file istifade edilen ýöp, bedre, ol tartyp duran adam eli, ol kuyunun laýlary, diwarlary, paksalary hemmesi şol suwuň çykmaklygy bilen pak bolýar. Eger kuyunun özü çeşmedar bolsa, aşağından çeşme ba, kuyu suw çekdiňmi, ýalňan şol duruşunda dolup durup, almadyň şekillik bolup. Bu suratda eger iki sanak musulman adamyň özüni getirmeli, kuyunun suwunyň näme mikdardygyny bildiren, kuyunun suwunda tejribesi bar adamyň özüni getirip garatmaly. Şol kuyunun içinde näme mikdar suw bar? Ol iki musulmanyň özü kuyunun içindäki suwuň özüni tahminen bildiren tejribesi bar adamyň özü ol kuyunun içinde filança mikdar suw bar diýse, ana şonu çykarmaklyk bilen kuyunun özü hak bolýar. Eger onun şekillik adamym tapylmasa, o suratda takriben 300 bedre suwuň özüni çykarmaklyk bilen şol kuyunun suwy pak bolýar. Eger çendiki çeşmedar bolup, içinden alsaň suwy pes dolup durulmasam müşkil ýok. Bul kuyunun özünde 300 bedräniň suw çykarmak bilen pak bolady diýdi. Bul bedre näme mikdar bedre bolmaly? Bul takriben 5 litr suwuň özü jaý bolduran bedreler bilen hesap edip 300 bedre takriben çykarylsa, şonuň bilen kuyunun suw pak bolýar. Şol kuyunun suwuny çykarmaklykda istifade boljak bedräniň miqdary 5 litr aldyran bolmaly. Eger bir kuyunun özüne sıçan ya serçe ya kawarada şoňa meňdeş bir hayvanyň özü kuyunun içine gaçsa we ölse, lekin çiğişip çaşmasa, ölse, şöyle çiğişip çaşman ölse, ol kuyunun suwuna nejes bolýar. Bu suratda näragamda ol kuyunun suwuny paklemeli bolýar. Ol kuyunun suwuny 20 bedre ta 30 bedre çelli şol kuyunun özünden suw çykarmaklyk bilen ol kuyunun suw pak bolýar. 20 bedre çykarmaklyk wajib zerur, 30 bedre çykarmaklyk mustahap bolýar. Ana şu mikdar suwuny çykarsa şu kuyudan ol kuyunun suw pak bolýar.
Eger goýunyň özüne bir kepter, ya bir pişik, ya bir tawuk, ya qawarada şoňa meňdeş bir haýwanyň özi goýunyň içine gaçsa we ölse, çeşip çaşmasa, çeşip çaşanyň hökmüni ýokarda aýtdyk ki, hemmesini çykarmalyk bolýar çeşip çaşan suratynda. Çeşip çaşmasa uğra ölse, o suratda goýunyň suwy nejes bolup galar. Munyň paklemekniň tarykasy 40 bedreden ta 60 bedreçeli çykarmaklyk bilen goýunyň suwy pak bolup galar. 40 bedre çykarmaklyk zarur, wajib, 60 bedre çykarmaklyk mustahab bolup galar. Şu miqdar suw çykarsa, ol goýunyň suwy pak bolup galar. Eger bir goýunyň özünden bir sıçan ya başga bir haýwanyň özi ölü şeklinde goýunyň özünden çykarylsa we kaçan gaçanlygy hem malum bolmasa, ol haýwanyň özi kaçan gaçypdyr, kaçan gaçyp ölüpdir diýen malum bolmasa. Lekin heniz çeşip çaşan däl. O suratda bir gece gündüz lap şol goýunyň suwy nejas hasap bolup galar. Bir adamy ki şol bir gece gündüziň dawamında şol goýudan suw alyp tarat edip namaz okapdyr, ola kan namazy gaýtaryp okuymaly. Gaýsy bir nejas egen maşyny ýupdyr, ol egen maşyny gaýtaryp ýuwmaly. Eger bir haýwan şol goýunyň içinde öli şeklinde çykarylsa, ol haýwanyň özi çeşip çaşan bolsa, bu suratda 3 gece gündüzläp ol goýunyň suwy nejas hasap bolup galar. Şol 3 gece gündüziň dawamında bir adamy ki tarat kılıp namaz okapdyr, namazy gaýtaryp okuymaly bolup galar. Ya bir nejas egen maşy ýupdyr, onu gaýtaryp ýuwmaly bolup galar. Bul İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhi aýtmaklaryna görä, ihtiyat tarykam şol taryka bolup galar. Lekin sahibeyniň aýtmaklaryna görä, şol nejasatyň özi, şol ölüniň özi bilinen wagtyndan nejasligi şuru bolup galar, nejasligi hasap bolup galar. İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed rahimahumullah bu ikisiniň aýtmaklaryna görä, ol adam 3 gece gündüzläp eger çeşen bolsa ya çaşan bolsa, bir gece gündüzläp çeşmedik bolsa, çaşmadyk bolsa, gaýtaryp namaz okuymakly, okan namazlaryny gaýtarmaklyga, ýa-ni nejas kalan ýuwalmasyny gaýtaryp ýuwmaklyga zarurat ýok diýär. Eger bir adam bu ikisiniň howuna amal etsem durust, lekin ihtiyat İmam Azam Ebu Hanife rahmetullahi aleyhiň gowly ki, eger çeşip çaşan bolsa, 3 gece gündüz müddet nejas hasap bolup galar. Eger çeşip çaşmadyk bolsa, bir gece gündüz nejas hasap bolup galar. Şol wagtyň dowamında gaýsy bir adam namaz okan bolsa, şondan tarat kılıp namazyny gaýtaryp okuymaly bolup galar. Nejas egen maşyny ýuwan bolsa, onam gaýtaryp ýuwmaly bolup galar. Eger bir goýy munyň özüne diýanyň gumalagy ya goýun geçiniň çöri ya başga haýwanlaryň nejasatlary bir goýunyň içine gaçsa. Garak görmeli, eger şol goýunyň agzyny mäkämläp, şo zatlar gaçmaklykdan hifadat etmeklik onça müşkül bolmasa, meselen obişlerinde goýlar şekillik, o suratda şol zatlar gaçmaklyk bilen ol goýunyň suwy nejas bolup galar. Eger ýok, bir çöl beýaballarda goýlar bar, olaryň özüni o zatlardan hifadat etmeklik müşkül, bir tuwara ýyly o şamal için doldurgydy o zatlardan goýunyň. Olar hifadat etmeklik müşkül. Onda o suratda o goýlaryň özi has köp gaçman, ýek ýarym gaçany ol goýlaryň suwy nejas etmiyor. Eger has köp gaçan suratynda, köpligine nädip malum bolup galar, bir adam goýunyň içine garak görse, goýunyň ýüzi doly. Bir adam goýunyň örekip ne bilen köp ekaniň içinde gumalak ýa çor ýa başga haýwanyň nejasleri. Onda ol suwy nejas bolup galar. Ya meselen her bedran tartanda bedranyň içinde birdir, ikidir gelipdi. O suratda ol köp hasap bolup galar, ol goýunyň suwy nejas bolup galar. Ýek ýarym gaçan bilen köp bolmadyk suratynda hifadat etmekligim ol goýlaryň özüni mesel çöl beýabanda goýlar şekillik müşkül bolsa, o suratda ol goýlaryň suwy nejas bolanok, pakligine baqy bolup galar.
Gaz ba, tavuk ba, ördek ba. Buların necasatı. Eğer koyuların içine kaçan suratında koyuların suyunu necaset kılo. Namçın buların necasatı necasat galize olup kılo. Necasat iki kısım olup kılo. Her ayındaki bölümlerden inşallah bahsederiz. Nobat bilen necasat galize, necasat hafife her kaytının hükmü alayda olup kılo. Buların necaslığı necasat galize olup kılo. Şucatının koyuların suyunu necaset kılo. Bu oldu koyuların hükümleri necis bolanı bolanamı ve necis bolan suratında ne tarikada farklı. Allah Tebarek ve Teala biz usullere hemişe şunun şekillik meclislerden şerref olup faydalanıp ve onunla amel etmeklik tevfikini versin. Allah Tebarek ve Teala biz usulleri tamam afet belalardan hifazet edip dinde sabit kadem edip ahir demde iman nasip etsin. Allah Tebarek ve Teala biz usulleri bu programımızın ta ahirine çelli devam etmeklik kuvvet versin. Allah Tebarek ve Teala bizlerden kabul etsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.